Salam hormatly kardeşler. Akşamınız hayırlı olsun. Bugün geçen hepdeki ýygnaşymyzyň dowam etdirmek üçin ýene täzeden bir araya geldik. Bugün ses berilişine gideriz. Geçen nemede giňişleýin edip hem köp taraplayın görünüşde bu meseleniň üstünde durduk. Bugün indi şonu bir düzgüne getirip ses berilişine gideriz. Men okaýyn geçenki nemäniň üýtgedilen goşulan görünüşini. Raýat sözüniň we raýatlyk düşünjesiniň Türkmenistanda gadagyn edilmegi. Raýat sözüniň türkmençedäki manysy sebäpli ynsan mertebesini kemsedici bolmagy zerarly. Türkmenistanyň çägindäki we daşyndaky ynsanlara hukuk, edary we syýasy taýdan ullanylmazlygy barada kanunyň kabul edilmegi teklibi. Birinji raýat sözüni orta asyrlardan alyp täzeden 21-nji asyryň Türkmenistanynda ullanşa girzen adamlary ýazgyrmak we jenaýata çekmek. İkinji, rusça baran sözü hem raýat sözüne manydaş bolup, şol bir terzde türkmen halkyny kemsedici maksat bilen Rus milleti tarapyndan ullanılandygyny kabul etmek. Kardeşler, bu taýda iki wajyp näme bar? İkisem bir taryhy, bir betbaatçylygymız, biri raýat. Raýat nemesi bir 1000 ýyllapdan dowam edýär. Türkmenistanyň o çäginde ýa-da diňe Türkmenistanda türki dilini gürleýänleriň köpüsi şol neme boýunça gelendir. Ondan soň ýene-de şol bir terzde baran sözüni gatykän ulandylar. Döwlet derejesinde ýa-da dolandyrış derejesinde bolmasa-da jemgyýet nemesinde aýrymçylyk töretmek üçin ýöregde ulanyldy. Soň bu barada käbir ýany neme sözler hem bar. Geçen Sapara bilen gürrüň eden wagtymyz tuzemnaýa diýip bir söz bar diýipde, ine şona Sapara men bugün täzeden sorarym, düşündirip berer hemmemize täzeden köpçüligi. Meşeýlerek o illeşler bu neme boýunça goşulmaly, aýyrmaly ýa-da düzeltilmeli yer bolsa o tekliplerinize şu taýda hödürläp bilersiňiz. Yeniden 3 minut wagt bermekçi sebäbi açyk uçlu tutmak gowdal eger artykmaç neme bolsa üstüne wagt goşarys. O pikirlerinizi, düşüncelerinizi aýdyp bilersiňiz. Illeşler, kardeşler, men aýdyňa bereýin birinji nemäni. Kardeşler sözüne seret. İşteşler diýeýin ben. Berde birinciden yankı formulovkasında raýat sözünü gadagan etmek. Biz birinciden sözü gadagan edip bilmeýäs. Eger raýat sözünü gadagan etsem, onda raýata näme diýmeli? Diýen soraw çykýar, ýa-ni taryhdan olsun, ýeneden olsun. Taryhda hakyky raýat bolan ýa-da ýaşan bu bir hakykatdyr. Raýat sözüni aýryp bilmeýäs, ýani diýjek bolan şo ýere düzelýüş girsek, men pikirimçe dogry bolan diýen ýöne Türkmenistanyň watandaşlaryna raýat diýilmegini gadagan etmek has dogrudur. Näme bolar? Formulovka bolar. Mesela berde sözü gadagan etmek diýip eşitdim men ýalňyşmasam, ýani ýalňyş düşünmeýän bolsam, sözü gadagan eden ýagdaýynda ol mümkin däl. Birinciden bir sözü gadagan etmek, ýalňyş ulanýandygyny düzeltmek men pikirimçe. Ve yine şol sözü eger raýata ulanyp bilersiň, orta asyrda ondan öňkü wagtlarda paçalykda raýatlar hakykatan bolan we olara sen raýat diýip ýüzlenip bilersiň, raýatam diýersiň, hiç hili jenaýat däldir ýa-da erwetçadan däldir, hakykatdyr ýöne aýdaly Türkmenistanyň watandaşyna raýat diýen bolsaň, ol eýem ýa-ni goýun diýmek ýa-da baran diýmek bilen tapagy ýokdur. Sağ olun.
Sözü Bilbil kardeşimize berýän. Salam kardeşler, vatandaşlar. Men ýanky aýdylan teklif gollaýan. Onsoň ýanky aýdyňa maýdan zadynyň üstüne biraz goşak goýan raýat sözi. Aslynda arap sözü bolsa, şo sözüň manysy goýun sürsi bolýan bolsa, hem raýaty goýsak, hem ýanky goýun sürsi diýen nämäni goýsak, manydaş sözü türkmençede ýanky raýat sözüniň manydaşy ýa-da sinonim sözü goýun sürsi bolýan bolsa leksikondan çykaryp bolar diýip düşünýän sag bolun. Sözüň özüni. Sağ olun. Başka näme getirmek isteýän barmy? Düşünjesini aýdyp düzediş üýtgeçme. Söhbet kardeşimize söz berýän. Sağ olun. Bärde Türkmenistanyň halkynyň ýanky özüniň kimdigini bilmemezligi üçin halkyň beýnisine siňdirilen bu raýat sözüni bir wagtda aýyrmak mümkin näme? Şol wagtyň özünde diňe raýat bolmak bilen hem çäklenýär Türkmenistanda häzirki wagtda, ýagny erki oglanlar watanyny goramak üçin eskerligini kabul edýär. Ýöne men esker bolmana gidýän ýanokdan men gullyk etmäne gidýän diýilen sözlerim bolýar. Ýani men gully bilen manyny berýär-de bu sözden. Ýani hem raýatlygyny özü suwd edýär, hem raýatyň üstesine de gullygyny özü suwd edýän nemelerini berýär-de bu söz. Ýani bunam türkmeniň ýanky sözünden, ulanyş sözünden çykaryp bilersiň, ýöne aňyndan, beýnisinden nähilek ýagdaýda çykarmak bilen nemeleri ortaga çykýar. Şeýle. Sağ olun. Başka? Yeňiş kardeşimize söz berýän. Sağ olun. Men bunu ýani söz diýip aýtdylar-da kardeşlerimiz. Ýöne men bunu söz diýip hasap edemok. Ýani raýatlyk ideologiýasyny berilen at diýip hasap edýän. Ýani halky şu terzde yetişdirmek üçin berilen bir ideologiýanyň ady hasap edýän. Şoň üçin bunu biz söz diýip kabul etmeliler. Ýani şularyň biziň halkyň üstünde oýnaýan sistemasynyň o goýun ady hökmünde kabul etmemiz gerek. Sözümü jemledim. Sağ olun. Indi men soňky aýtmak hamawa Barat kardeşimize söz bereyim. Sağ olun, minnetler hormatly kardeşler. Sözlerinize. Men bir raýat sözüni Araplarda ne üçin Araplar özüne raýat diýmeýändir. Raýat sözü elbetde däp bolsa. Goý söz bolsa raýat Araplaryň özü ulandyr o sözü. Biz watandaş, ýurtdaş sözü ulanýar. Hani tek men raýat sözüni bizi kimsitmek üçin ulanylan söz diýip pikir edýän. Men şonu ýanky edilen arkadaşlarymyň tekliğine bolýan bize şu giýedilen biziň turmuşymyzda giýedilen adamlar, raýat sözüni giýedilen adamlary cezalandyryp şonu bilbem, raýat sözüniň goýun bolýanyny bilbem, öwretmedik ahonlary, mollalardan cezasy bermekde kimde durmaly diýip pikir edýän. Şolaryň cezasy ýetip bolmaly. Näme üçin düşünüp düşündirmediler bize. Kur'an okuyasy ýerler onda da. Sözüm jemledim vatandaşlar. Sağ olun. Başka barmy? Men indi şu nemelerden esasen hem Aydın kardeşimizin Aydın nemesine
düzeliş hökmünde girizdi. Bir şeyle bir zat ortaya çıktı. Ama neme bolsa genişleyin o el alıp bileriz. Raýat sözünün we raýatlyk düşünjesiniň Türkmenistanyň watandaşlarynyň ady hökmünde ullanylmagynyň gadagyn edilmegi. Ýene bir gezek okap bereýin. Raýat sözünün we raýatlyk düşünjesiniň Türkmenistanyň watandaşlarynyň ady hökmünde ullanylmagynyň gadagyn edilmegi. Ve bu taýda bir neme döreýe ýanky Parat kardeşimiz onu aslında biraz gozap geçti. Ýanky raýat sözünün ýerine watandaş ýa-da ýurtdaş diýilen sözüň ulanylmagy gerekli diýip belledi. Aydın kardeşimiz hem şoňa getirjek boldy ýaly, eger ýalňyş düşünmedik bolsam. Ýanky Türkmenistanyň watandaşlaryna dip o yüzlenilmeginin ýa-da seredilmeginin gadagyn edilmegi gerekli diýdi. Raýat sözü öz boluşly, öz başlyk bir bar zat. Ýöne Türkmenistanda ulanylýan ýa-da armyrsyndaky niýet maksat diýe şonu el almaly biz diýe. Düşünşüm boýunça eger ýalňyş düşünen bolsam, o düzelip bilersiňiz kimiň düşünjesini ýalňyş aýdan bolsam, tapawdy ýok. Barmy munyň üstüne pikirini aýtjak ýa-da düzeliş girizjek? Muhammed kardeşimize söz vereyim. Men fikrimçe şolýan ki, Aydın kardeşimiň aýdan dogry sebäbi edil şol ady ýatyrmak diýilende de onu elbetde ýatyrmaly, sebäbi köp ildeşlerimiz bunu neme hökmünde düşünýär. Şol hakykatdan şol watandaşa ýa-da şol ýurtdaşa berilen ad diýip düşünýär, ýani şoň ýerini çalşylmak hakynda bir karar edilse has bolan diýip pikir edýär. Has bir manaty wagt goýulmaly. Raýat sözüniň manysyny öwrendik, hakykatdan näme iletdigini gördük, durly nemeler bilen, suwtnamalary bilen, ýa-da başga dillerden edilen terjimelerdäki manysy bilen gördük. Şoň üçin oň ýerine has bir manaty wagt goýulmagy bolan kanýa. Haýtjam şular. Sağ olun. Kardeşler, bugün şol nemäniň ramkasında dowam edelim watandaşlyk ýa-da ýurtdaşlyk nemesine gozlamaly bolýar, siziň aýdyşyňyz ýaly. Mejbur şoňa gelýär. Bu bir izgiderlikdir. Izgiderligen ýa-da talaby boýunça dowam ettirdikçe de izi gelýändir. Biz onu aýratyn bir nemede giňişräk almaz. Buna watan sözüne ýa-da ýurt sözüniň manylaryna düşünüp soň watandaş, ýurtdaş şu daş goşulmasynyň goşulmagy bilen bilelikde bir neme ortağa çykjak. Beýleki türki milletlerde ýa-da bolmaýanlarda ine näme sözler ulanylýar. Bu zatlary düýpli maglumat edinip şu taýda açyk beýan etmek şerti bilen düzgüne girsek gowar, ýani şu wagt diňe şu günlükçe şu raýat demesi boýunça o çäkli galmamyz gerekli miken diýen başga barmy ona değişli aýtmak isleýän? O Ajahan kardeşimize söz vereyim. Salam kardeşler. Şu ýerde menem şol raýat sözüne biraz raýat sözüni çalşyrmak diýip ara alyp, orta alyp şonu watandaş sözü bilen çalşyrsak bize gatek gowy bolardy. Sebäbi biziň şahsy dokumentlerimizde, şahsy biziň pasportumuzda da raýat diýip ýazylan üçin men ýakynda gyzyklanıp gördüm de bärde. Şu
işleyen yerimde doktor maşgalasy var da şolara sorak gördüm, pasportum görkezdim ölen olaram nemeden internetten mi bir yerden görüpdir tänim o sözüň aňlamy anlatmasy goýun dip düşünýän güldüler de goýun dip men gördüm diýdi. Ondan sonra bize gaty utanç beriji düşünjäni beripdirler de şu raýat sözüniň şoň ortadan aýrylyp şonu orta alıp watandaş sözü bilen çalsyrsak hem şonu döreden adamlary hökmany suratda kanuny tarapdan cezalandyrmagyny isleýän. Şo söz çalsyrsak gaty gowy bolardy, orta alyp şonu teklip edýän. Şo gaty utanç beriji düşünjäni beripdir bize. Biz ene şo şahsy pasportumyzda biziň şahsy dokumentlerimizde de şo zatlaryň giden üçin men şonu ýürüýte gyzyklanıp gördüm. Şo gaty utanç beriji zat eken. Söz eken şo, raýat sözü. Şonu watandaş sözü bilen çalsyrylmagyny şu orta alyp meclise teklip edýän, eger şonu goldasaňyz şo söz bilen çalsyralyň diýip şonu teklip edýän. Sag bolun. Sağ olun. Onu indiki ýanaşymyzyň dowamında etsek has bolýar. Ýanky aýdyşym ýaly. Sözü Aýdyn kardeşimize berýän. Men ýanky ýene söze gaýdyp geler. Raýat sözüni çalyşyp bolanok, çalyşmak mümkin däl. Söz sözdür. Ýanky özünde galya o sözü çalyşmak diýmek ýalňyş bir zada getirýär we mysal üçin şu gün ýerine watandaş ulanyp bilmez ýa-da başga tema girýär diýilýär. Ýok, oňalyk däl. Raýat sözüne şuňalyk. Men düşünüşüm boýunça biz ele alyp bilýän şeklimiz şu gün mysal üçin insan haklary deklarasiýasy. Türkmenistan gol çekdimi, çeken okmy? Birinji soraw. Çekdim, şoňa gatnaşýarmy? Gatnaşan olsa insanyň mertebesine, insanyň şahsiýetine değinmek barada şol ýerde insan haklarynda ýazylan ýeri bar. Ýani mertebesine değinmek jenayetdir. Indi bir adama bolýar raýatdy, itdi ýa-da istendik başga bir söz bilen bir adamyň mertebesini kemsitmäge girýär raýat sözü. Ine şol çerçevede seredilse has bolar. Yani o sözün yerine biz vatandaş ulanmak diýmek ýa-da başga bir söz olup biler, o mesele däl. Mesele näme üçin raýat diýilýär we şoň ýalňyşdygy we bu insan haklarynyň kemsidilýändigine getirilýär. Gönüden göne. Bir adama istendik, dünyanın istendik yerinde tapawut ýok. Bolýar raýat diýme, bir adama pişik diýip ýa-da bir adama itdi. Bu zatlaryň hemmesi kemsidijidir. Raýat sözem edil şoň ýalyk kemsiz ýa-da gul diýip bilermi? Şu gün ýa-da ýöneköy bir zat, ýanky afroamerikanslar bardyr, Amerikada ýaşaýanlar bilýändir, şolara negr diýip bilýärmi? Näme üçin diýip bilen o? Bir wagtlar ulanylýarsa, ýanky gulçuluk sowdasy ýene ösen wagtlarynda negr diýilýärdi. Ýani sortirovka edilende negrlar, işçi güýji, olar birazjyk iri bolan üçin, işi ýani güýçli bolan üçin köp ýerlerde şolar hatda gymmada da satylýardy. Ýani ekinçilik, ekrançylyk ýurtlarynda diýelim, şolara has talap köpdür. Ýöne şu gün şol sözi ulanyp bilen ok. Men aýtjanym häzir 400 ýyl, 500 ýyl öňkü taryh. Ýöne şu gün şol sözi ulanyp bilen ok. Raýat sözüne medil şoň ýalyk çerçevede seredilmeli. Sağ olun. Ýanky neme diýen olmaly Aýdyn kardeşimiz? Sözü çalşanyň bilen öz çalışmaya diýjek bolýar. Ýanky sözden däl, aslında şu sözüň size berýän bir sypaty bar. Şu sypatdan uzaklaşmaly diýär. Mysal üçin men goýun däl, men watandaş ýa-da ýurtdaş diýmek ýeterlikli diýär. Ýanky söz çalışmak eýýam o yüzle bir işe girýär diýen ýalykrak näme getirdi? İkinci bir görünüşde aýdaýyn diýdim, has düşünüp bolar ýaly. Hemme kime. O Sapar kardeşimize söz berýän. Sağ ol.
birleşikler näme bu raýat sözü ýöne ýeke söz bolsa o nemesi yok. Türkmenin şahsiyetini elinden alıp yerine berilen düşünce şu sözün nemesi şol. Biz yani öz şahsiyetimizi dikeltme üçün şoňa berýän yani garşylyk berýän zatlaryň memeni ortadan aýyrmaly. Hep Türkmenistan'dan yani Türkmenin şahsiyeti yoktur. Şonu hünkâr teret gördüğün şahsiyetli Türkmen yoktur. Galan näler? Yok ettiler. Yani in yokurtundaki adamlarım şahsiyetsiz adamları yokuruyor etkenler aytam. Yani biz şonun yerini yani öz şahsiyetimizi dikeltmeli. Bu söz nemen raýat sözünün orta çıkanının büyük sebebi şol. Bizi hakikaten boyun türüsüne öldürür. Oluyor ýeke söz bilenem däl. O adına boyun türüsü diýende de bolup dur. Ne Türkmen şoňa gelip duran ýagdaýda ýaşap ýörer şu wagt. Aýdyň dogry aýtýar, düşünjäni aýyrmaly. Biz onu näme üçin edilenni, näme üçin edilip ýörlenni, biz ýaşap ýörse bu zatlary. An bir maňa eliňiz bilen, barmaňyz bilen görkezin şahsiyetli Türkmen ma diýip, şu wagt bilen 21-nji asyrda. Yok. O yoktuğunu bilemiz yok. Biz raýat. O gelip görün türü. Bizi şoňa vurdular. Ben şunu aýdaýyn diýdim, yani bu düşünce ýa-da tödem däl. Sağ olun. Nova Ýeňiş kardeşimize söz berýän. Menem şunu aýtmak isleýän, ine biziň şu wagt dünýäde has dogrusy ýani Türkmenistanyň töwerek daşyndaky bolup geçýän protestler ýa-da halklaryň aýaklanmalary barda. Yani şu ayak mesela İran'da bolly, Kazakistan'da bolly, Mongoliýada bolly, Sri Lanka'da bolly, başga da yerlerde halk geçdi. Yani şol ayaklanan halklar yani proteste çıkan halklar vatandaş bolan halklarda. Yani şu vatandaş bolan halklar öz watany üçin ýa-da döwlet üçin ýa gelecek nesiller üçin bir zatlar ýalňyş gitse protest edip bilýärler, çıkyp bilýärler. Ýöne indi bir soraw döreýärde türkmenler näme üçin çıkan ok? Yani çıkara wagt bolupdyr. Bir hemme zat ine meselem nemelerde çıktı yani habarda çıktı da Mongoliýanyň halky bir kömür üçin protestde çıkypdyr. Prezidentin hemmesini basypdyrlar. Indi biziň ýurdumyzda şu wagt olar kömür ekeni yani ähli yer asty, yer üstü baýlyklar bir elinden giden topragyna çenlerinden ellerinden giden adamlar bu ýaly işleýärler, hatda ine kärende diýip bir yer bardyr. Yani adamın hususy özü azabyny çekýär, ekýär, buğday ekýär, paýt ekýär, ýöne eken buğdaýyndan gelen ýagny hökümetiň berýän puluny şo möçberiň ondan birçede un alyp bilmäge ýagdaý bolmaýar. Yani gul hökümine saklanýar. Üstüne çağalaryny bilimsiz goýýarlar, işsiz goýýarlar, 60 götürümli ýurdun daşyna çykarlar, ýöne halkdan hiç ses çykmady. Bunun düýp sebebi şol yani raýatlaşdyrmak, raýatlaşdyrylan halk bolan soň. Yani raýatlar protest edip bilmeýär, ayaga da galyp bilmeýär, yani döwletiniň, watanyň aladasyna, nesilleriniň aladasyna edip bilmeýär raýat bolanlar. Bunu da ýörüýte şonu edip bilmezlikleri üçin ideologiýa ilki başdan demedilip başlanan, yani şu milleti, Türkmen halkyny raýatlaşdyrmaly, mallaşdyrmaly, soňra biz isleýänimizi etmeli diýilen pikirdi.
Şoň üçin men staýda ýani kardeşlerimin aýdýandan gollayan raýat sözüni, ýani sözüni däl-de, ýani türkmen watandaşlarynyň üstünde raýatlyk ideologiýasyny ýa-da raýatlyk siýasatlaryny oýnamaklygy ýatyrmaly diýip teklip edýär. Ýani türkmenler bundan beýle türkmen halky ýa Türkmenistanyň watandaşlary cevap verdim. Sözüm jemledim. Sağ olun. Sağ olun. Kardeşler başka var mı? Pikirini aýtjak. Bu neme boýunça? Oğul Nur kardeşimize söz berýän. Salam kardeşler. Benim şu raýat hakkında öz pikirimi aýdyp geçeýin. Ne şu Amerikada yaşap ýörne Birleşen Ştatlarda. Şu ýerde bir ýerine men bir zady düşünürip bilmedim. Bizde diýdim Türkmenistanyň yerler kärendesine berilýär. Inni ýanky yerin ýanky kärendesi itlen zadyň ekýär. Meselem kartoşka ekýär ýa käsir ekýär. Ondan şoň hasylyny ýygnap hökümete tapşyrmaly. Onuň tapşyran wagty bunu suwuny tutup berdim diýip bir pul tutýarlar diýdim. Dökün berdik saňa diýip bir pul tutýarlar diýdim. Apelýasiýa etdik mörmejekleri garşy diýip onuň bir pul alýarlar diýdim. Traktor berdik, kombayn berdik, ýeriň sürüp berdik. Onuň hasylyny ýygnap berdik diýip ýene puluny alýarlar. Iň soňunda şo kärendesi peýda görmekden geçen, girmekden geçen gaýtym hökümete bergidar çykýar diýip aýdyp berdim. Ondan soň bu ýylyny plança bergidar çykdym. Inniki ýyl belki Allahan gowy bolar da diýip ýene de şo ekýär diýdim. Ondan ol aýtdy şo bir ýerdir diýdi. Hawa. Onuň hasylam şol tebigatam şol ýagşam ıssam sowum şol bir tebigat klimatam şodur diýdi. Hawa şol. Dökünem şol hawa, traktor ýene öküzat hawa. O näme üçin inniki ýyl ýene ekýär, soňky ýyl ýene ekýär diýip sorady. Men şoňa düşünürip bilmedim. Sebäbi biz raýat diýip aýdyp bilmedim. Ne raýatlaşdyrylypdyr hakykatdanam. Şol raýat sözi, biz şol sözüň aslynda, şo şygar aslynda gedipdir, ýaşapdyr. 30 ýyllabam özümizi ymykly mala öwürdipdir. Mallygymdan boýnumy daryp, şeýdip ýaşap ýörüpdir. Men şu wada seni hayran galýan, näme üçin hiç kim şunu öňe çykyp aýtmady. Diňe kemine garaşypdyrlar 30 ýyllap. Kemine ýetişip ötüp ýetişýänçe garaşypdyrlar, şeýle bolýardy. 30 ýyllap. Mene ştadı tamamlasym gelýär. Hakykatdanam biz şu raýat sözüni aýyrmaly, biz raýat däl, biz kabul edemdik. Başga bir ýerine watandaş ýa illeş ýa ýurtdaş diýip saýlap almaly, başga bir gowy sözi, gelişikli söz almaly. Şoňa görä dowam etmeli ýaşamagy. Bol. Sağ olun, söz bereňize. Sağ olun. Kardeşler başka var mı? Söz almak isteyen. Eğer yok olsa yankı Aydın kardeşimizin iň soňky söz alıp aýdan nemesi vardır. Ol bundan soňky ýygnanşymyzyň düýbüni tutuja bir pikir hökmünde kabul edin. Sebäbi şu wagt yankı raýat sözüniň nemesine Türkmenlere dakılmasından yüz öwürýär. Onun ýerine de ine şu wagt häzirden hem aýtdyňız, vatandaş, ýurtdaş, illeş diýip gatkan manyly, renkli sözler var.
Şolaryň demesine geçmeli. Bunun üçin hem düýpli bir bilgi bolmaly. Bunun ýa-ni o sözleriň ähli taryhyny, tebigatyny, barlyk sebäbini hemme zadyny bilmegimiz gaty möhüm. Ýa kıraýat sözüni bilip o ýüze görüşimiz ýaly. Kıraýat sözü bir funksiýasy bilen bilelikde gelipdir. Oşo funksiýasyny ýerine ýetiripdirler. Gynansak da 21-nji asyrda şey dipdirler buna. Orta asyrlarda kabul edilip biliner bir ýagdaý. Medeniýetler, jemgyýetler rüňem bir ösüş nemesi bardyr. Çyzygy, ýa-ni liniýasy diýeli. Ösüş ýa-da izaga ediş bolup bilýär köp halatlarda ýa-ni esasen ösüşi göz öňüne tutýas biz bu taýda. Biz izaga almak niýetimiz ýok. Onuň ýaly bir syýasata meredimiz ýok. Şonuň üçin bir ösüşi başlatmak üçin şonuň ýaly bir parazit sözler bardyr we parazit sözleriň aslında söz birinji getirilip soň bu zat dörendir diýip pikir etmän. Aslında bu zat dörenden soň söz ortaya çykýandyr. Ýa-ni işligi var. Umuman bir raýatlyk neme edilipdir, görkezlipdir, halk tarapyndan görkezlipdir gynansak da. Şonu boynuna alypdyr, ondan soň şol at berilipdir. Şey diýip kabul edilmek dil biliminiň nemesidir. Esas üstünlerdir. Käbir halatlarda birinji söz orta atylyp neme edilýän bolmagy mümkin, bilmedim o halat näde gabat gelmedi. Şeylerek bir ýagdaý bar. Indi biz bunu birinji ýa-ni sözü çalışyryp diýeli, ýa-ni goşadyrnak içinde sözü çalışyryp neme bolanok, ýöne bu bir syýasy neme bolan üçin gerek bolsa ilkinji nowatda sözüň birinji çalışylyp soň düşündürüş işine bilelikde alyp barmaga gerekli bolup biler. Onu entek indiki nememizde dowam ederiz. Eger neme bolsa taýýar bolsaňyz ýa-ni şol ady geçen kanunyň kabul edilmegi boýunça ses berilişige gidýäs. Kardeşler, başka bir nemäňiz ýok bolsa karşylygyňyz eger ýa-ni düze düşüňiz diýeli karşylygyňyz bar bolsa ses berilişde karşı diýip belläp bilersiňiz. Eger düze düş girizmekçi bolsaňyz hökmän suratda şu taýda neme bilersiňiz. Onda kardeşler, raýat sözüniň we raýatlyk düşünjesiniň Türkmenistanyň watandaşlarynyň ady hökmünde ullanylmagynyň gadaan edilmegi. Raýat sözüniň türkmençedäki manysy sebäpli insan mertebesini kemsidici bolmagy zerarly Türkmenistanyň çägindäki we daşyndaky insanlara hukuk, edar we syýasy taýdan ullanylmazlygy barada kanunyň kabul edilmegi teklibi. Raýat sözüni orta asyrlardan alyp täzeden 21-nji asyryň Türkmenistanynda ullanylşa girzen adamlaryň ýazgarmak we jenaýata çekmek. Rusça baran sözü hem raýat sözüne manydaş bolup, şol bir terzde Türkmen halkyny kemsidici maksat bilen Rus milleti tarapyndan ullanılandygyny kabul etmek. Soňky bir neme ýa-ni başda aýdyp geçipdik, tuzemnaýa diýip bir sözden söz edipdi. Sapar kardeşimize men söz bereň şu taýda şol neme boýunça ýa-ni biz ýa-ni orslaryň gelişi we olaryň syýasaty barada da köp zat bilemiz ok. Ulan ötendeýin çykyberdi diýeli. Mümkin olsa söz bereň 3 minutluk wagt bilen bilelikde. Sağ ol kemine. Tüzemli sözüm edil suat raýaty ýatyrylşalar. Onu ýöne teksiz ýatyrdylar. Bolmada tüzemli rayon, tüzemli näme diýip neme diýerler de. Bu tüzemlileri tercüme edenlerine yerli
diyen manini veriyor dip tercüme ediyorlar da. Avustralya'da aborigenler vardır. Aborigenler diye. Ya da Amerika'da Kızılderililer. Indeed. Şol ýalap bir kempejiji nemede ulanylýar. Ýöne Ryazanski tuzemli rayon diýerler oklar ya. Moskovski tuzemli rayon diýmendirler. Hiç wagtymda tarihlerine, ýazgylaryna teredip görün. O näme orta dep bolanlar tuzemli rayonlar bolýar. Veya tuzemis diýilýär. Onun yani demirgazy kalıplar vardı. Orsetde. Çukçu diye, Eveyik diye şolary alak demin. Olara da tuzemiz. Ne yani bizim kaloriyamızın aşağınaki adamlar diýilen manini berýär da. Tödüň demeti nähile umurunlu. Onun periodunda da men kendir Mağlı motorunu yani yerli nemeder mesin diýseler bolanok yerli söz bulunýar. Gaty kempejidir bu datlar bizim ýüzünde diýerler haywan diýip. Şu tuz ems diýmek haywan diýeniň nemesini berýändir. Ya da ýabany. Onu internette nemetseniz kendir yani tercümeleri sipaýçylyk etjek bolup onu yani yerli manysynda diýen o tercüme diýerler de käbir nemeler onun ýöne o manyny beren ok. Beýnata. Ýöne näme tarihimizde teredeli. Beýleki orta nemelerem renkli milletlerin hemme cehetinden nemelerine tuzemlilik geçenler. O renk ak, gözü mavi, saçı sarı olan tuzem stiliyen nedir? Onu ne için ip sorak görün. Ya onu yığışaran okturlar. Tuzemli gazete deyip gazetlerin ağıtlarına sende vardır. Son Sovet nemesi nemeden son biraz yani koloni değerliğini üstünü örtüp başladılar da. 1 minut koşma cevap verdim. Onun hakiki koloni. Batvalan yerlerin hemme koloniyası. Tuzemiz diýilen nemesinin büyük tebäbi şu taýdan gelýär. Bollum men ne şonu şeyler düşündüreyim diýdim. Sağ olun bu imperiyaların basıp alan ýa-da golasyndaky yerlere her öz nemesinde ad berýärler. Ine Osmanlıda da teba diýip o ad berýärler. Teba diýmek şu tuz emri nemesine gaty gelýär. Kemsitici bir ad. Boýnegen Diligiska 3-nji 4-nji synyp şonuň ýalykrap bir manylar berýär. Haky hukuky bolmaýan. Ýylan onda kardeşler ýanky neme boýunça ýanky ruslaryň nemesine içinde bilelikde aldyk ikisi bir nemede ýöne aýry-aýry maddalarda. O ses berilişe geçýäs, o şo ýanky kanuny o kabul edýäňizmi? O eger edýän bolsaňyz eliňizi galdyryp bilersiňiz. Kardeşler sağ olun. Elinizi düşürüp bilersiniz. Karşı çıkan var mı? Dolu elini düşürüp bolsun kardeşlerimiz. Hem kim elini düşürsün. Hem kim düşürsün elini. Şu an hem kim elini düşürdü. Karşı çıkan var mı? Sağ olun. Saklanan var mı?
Sağ olun kardeşler, gatnaşanyňyz üçin, pikirlerinizi aýdanyňyz üçin, ýa-da käbirlerinizi diňläniňiz üçin. Indiki ýonanşyklarda dowam etmek niýeti bilen bugünkü mejlis oturuşymyzy jemleýäs. Sağ olun.